bolmak hakdyr. Ey yarallar adam ogly, boz toprakdan bolmak hakdyr. Asly häkden önen adam gumagarlyp galmak hakdyr. Kelamda baris beyanlar, barsa is haka ayanlar. Anantan taňa imanlar, ölmek hak, dirilmek hakdyr. Eyyub bolmadyň sabyrda, takatyň ýokdur jebirde. Nunkur nekir dar gabyrda, sorag sowal kılmak hakdyr. Eden işleriň soralar, gunudar meydan gurular. Tuğ çekiler alamurlar, yavuz güller gelmek hakdyr. Maqtumul aslan yolun, ölgünni çek geçer halın. Bugün doğrulap alan malın, erte gaydyp bermek hakdyr.